Türkmen Portal web saytymyzyň hormatly agdalary we mehriban tomoşaçylary, bugün Türkmenistan watanymyzda täze akylly Arkadağ şäherine Arkadagyň Säheri adly halkara kino festivali geçirilýär. Bizim ýörüýte siz üçin bu kino festivalinden ýatda galyjy pursatlary, owadan pursatlary ýadga geçirdik. Türkmen Portal web saytymyzdan daşlaşma. Mehriban tomoşaçylar, häzir men ýanymda Türkmenistanyň kino we teatr sanatynyň ustadlary Halipalardyr. Halipalar, bayramyňyz gutly bolsun. Sag bolun, hemmemizniki bile bolsun. Ene şuň biziň Arkadağ şäherimizde, täze şäherimizde köpetdagy etekläp oturan owadan şäherimizde kino festivali geçýär. Muň özi biz üçin uly bayram, uly toy. Sebäbi biz üçin döretmek üçin dörejülük işgärler üçin, sungat işgärler üçin gahrman Arkadağly gahrman Ferdarymyzyň sungat işgärleri üçin edýän aladalar diýip düşünýär. Şular ýaly owadan ýurtda, Agzybir ýurtda, Jewiz ýurtda döretmeklik mümkin näl. Biz üçin şular ýaly mümkinçilikler döredilip berilýär. Şoň üçin men şu pursatdan peýdalanyp bütün halkymyzy, gahrman Arkadağymyzy, Arkadagy gahrman Ferdarymyzy şu döredýän mümkinçilikler üçin şolary köp sag bolsun maýdýan bütün tungat işgärleriniň adyndan gahrman Arkadagy gahrman Ferdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürler uzak bolsun, il bähwitli, ýurt bähwitli alyp barýan işlerine elmidam rawaşyklar ýaran bolsun. Köp sag bolun Halipa, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ýene toýlarymyzda görşelim. Sag bolun, toýlarda duşaly. Sag bolun.